Ýokary guramaçylygy beslenýän sport bäýatleşikler ustatlaryň kemale gelýändigini äşkär edýär. Türkmenistanyň Bilim Terbiýe sport baradaky döwlet komitetiniň paýtagtymyzdaky Olimp Orta sport mekdebine her kullerde türgülleş taýýarlyk işleri ýokary depine alınıp barýar. Türgüller sport mekdebine geçirilýän ýarşlarda özleriniň başarnyklaryny görkezýärler. Her bir dowuşugyň şekilleşli bolmagy türgülleriň ýarşlara ýokary taýýarlygy bilen berk bagly bolýar. Sport mekdebindäki ýarşlar gyzykly häsiýete beslenýär. Ýarşlarda ýeňşe bolan ihlas aýdyň duýulýar. Sport bäýatleşikleri ökdeleriň öňe taýlanmagyna mümkinçilik berýär. Ýarşlar türgülleriň kämilleşmegine ýardym edýär. Çekilleşli sport bäýatleşikleri tejribe toplamak babatda hem ähmiýetlidir. Ustatlygy artdyrmakda öz boşly mekdebi öwrülýän ýarşlarda esasy wüzipe ýokary netijeler gazanmak bolup durýar. Aşgabat şäheriniň birinjil ugrunaky ýarşlary ýokary derejede geçirmek üçin taýýarlyk işlerine uly üns berilýär. Geçiriljek ýarşlar tälimçilerde uly gyzyklanma döredýär. Her bir türgüniň ukygyny öwrenmeklige mümkinçilik berjek ýarşlar geljekki üstünlükleriň özenidir. Aşgabat şäheriniň Bilim Terbiýe sport baradaky baş müdürlüğiniň guramagyna meýilleşdirilýän ýarşlar ýokary guramaçylygy bilen tapawutlanar. Sport bäýatleşiklerine ýokary netijelerin gazanylmagy aýratyn belläliklidir. Çünki bu ýagdaý halkara ýarşlaryna üstünlügi üpçün eder.